ve kemçeklerine arçykaýtlaryňy sosial mediada, internetde diýilen Türk bolýan internet bolýar, internetde diýilenden iyi halk arasynda köýür. Çok maşa goýmaly. Arçykaýtlaryň sizden mehriban watandaşlar, Türkmenistan watandaşlary ýyleşemez. Sizi jinaýat hökümet hiç ýyl goranok. Näçe gün ýaşulmagy maýtdy bu sözleri. Özüňizi görüp durýan siz Türkmenistan halky gerek gel. Adam gerek gel şu ýergitindäki. Onu taýda kanun ýürüme, adalatyň ýürüme. Adalat ýürejek bolsa, adalat boljak bolsa, kanun çykarjy. Gurama aýratyny öz açda garaşda işlemeli. Ýerine ýetirji. Bir garaşda aýratyny öz açda işlemeli. Hiç kim, hiç gurama baý dahilse, oýnamaly, garaşda bolmaly. Kadiýet garaşda bolmaly. Öyle jemekine, kakymekine, doganmekine, jigimekine, owdurmekine bolanok. Bu 3 gurama üçin 3 gurama içinde garnaşmekine, doganmekine dözmüşlükden ad bolmaly. Olardan şol 3 gurama garaşda işläp bilmese kanun ýok. Şu wagt näme Türkmenistan? Üçüdem bir adam geline. Ol diýmek näme diýmek? 3 gurama garaşda işlenen bir adam eline geçse, ol kanun, adalet halka garşy işläp başlandyr. Halka garşydyr. Diňe şu diýen adam keypine görä, keyp kara, bir karar berer, gaharny bir karar berer. Näşe bolar? Oýunjak bolar, oýunjak. Bir wagtky paşa döwrüne bar ýaby. Ady ölmedik, sultanat bu häzir. Hiç muňa toguny hak diýen ýok. Diýenem, ana kanun çykarjy öz eliniz bilen, öz Türkmenimiz bilen özümizde oýanlar. Anladymmy? Görüp bilenmi? Häzir adalat baý boldy, kanun baý boldy. Bu Aşgabatda näçe adam zaýykly, ýykyly. İsleýän öýrä gidýär. Hemen kara maşyn tüýemok, renkli maşyn tüýemok. Zaýlamy da makmaýak. Maşynlary mak bolsun näde keypini öýrä. Ola renkli urmany halkda ýagdaý barmy? Ya özüňde maşyn çykaran tawadyň barmy? Sen oňa ýagdaý bolsa, mut maşyn paýla, ak maşyn paýla. Kara maşynyň men fotoda oturçyp meniň diýenim, oňalyk adalat bolýan bolsa. Şol adalat 3 gurama bir adam gelip geçende halka garşy işläp başlandygyny kanun halka garşy işläp başlandygyny şoňa bolýandyr. Häzir näme edin? Günakardyr. Halk günakardyr. Gurtaşan çyksak bolsaňam, işe girjek bolsaňam, hiç edin geçýär. Türüň geçýärdir. Vatandaşlar. Sebäbi siz gerek gel, size garşy, hökümet size garşy.